Essalamualeýkim gadyrly Türkmenistan watandaşlarymyz. Hemme sesini duýuryp oturypdy. Menem sesimi duýurmak istedim. Awa, artyk bizeni hem hemmemizni duýsunla. Awa, Türkmenistanda ine 47 ýaşymda men. Bir ýyl rahat gün görmedik. Atamyz 5 ýaşymyzda ölüp gitdi. 5 bala galyp gitdik. Awa, enemiz 80 rubl e, rubl bilen bakdy ine bizeni. Yeter yetmişçiliklerde ketdeldik. Awa, şundam hor bolmadyk. Soýuz, soýuz buzuldy, hor bolduk. 91-nji ýylda soýuz buzuldy. Awa, ine Saparmurat Nyýazow şundan bir ýana iş ýok, güýç ýok. E, bazarlarda kışın bilen soğukları yedik, yazın bilen issıları yedik. Ama bazarda oturduk, bunu alyp satdyk, bunu alyp satdyk rozýarymyz üçin. Awa, indi balla ketde boldy. Indi gelip ine beýle-de işläp ýürüpmiz. Ine ballany ötürip bilmimiz. Balla ketde armiýadan geldiler, öýlenejekler, işleyjekler, içlerini içleri ýanyp durupdy. Hiç kimden kem bolmaýjaklar. Bir adam işlimiz, kaýsysyna ýetiremiz, öýümiz ýok, işkimiz ýok. Awa, 30 ýaşyna girip gele ýatyrlar, öýlentire bermimiz, hemme zat gymmat, bir halta unuň 2,5 milyon, bir halta şekeriň 2 milyon, bir çörek nanyň 20 manat. Ahyr kaçan etçe munday zatlar bolady. Başaryp bilmeyecek bolsa, awa bu prezidentimiz artık yerini boşatsyn, bersin, başaracaka bersin. Başaryp bilmeyin, awa özüni ýegenlerine ýedirip, özüni hatynyna, özüniň enesine ýüreklerini koýduryp, awa özüne poçkelerini koýduryp, bizeniň hem enemiz 6 ýyl ýatdy, kesel oldy. Awa şöylere gelip işläp liçenýalaryny zat etdik. Ne medisinadan bir kömek ba, ne başkasyndan kömek ba. Dat öldü demeseň, e, uçastkowylaram gelip karamydy. Awa, uruşasan, ýakalaşasan gelip karydyla. Masažistine pul töleýsen, neýropatologyna pul töleýsen. Ne döwletden bir paýda ba. Awa, agyr agyr işledi, işledi enemem. Awa, 1 milyon naw bolady 1 milyon berýän pensiyasy. Özüne aýda 10 milyon ýetmeydi. Darysy, darmany, hemme zaty gymmat. Awa. Ine beçara ine ölüp gitdi. Ne hökümet paýda etdi, ne başga etdi. Allam Hudaýa şükür şu Türkiýemiz bar eken. Awa türkler siziň üstüňizden gülýär diýdi. Türkmenler bize türkler bizeniň üstümizden gülmeydi hiç kaçanam. Türkler onuň üstünden güledi. Men şu prezidentiň adyny niçe ýoldu prezident bolanyna şöylere gelip şunuň adyny aýtyp ürýänip ýürüpmen. Awa, ne adyny ürýänesimiz geldi, ne başgasyny ürýänesimiz geldi, ne bizere bir zat etdi. Awa, prezident gele ýatyr, hä hemme ýaş balla köçeye, yssyda yssyny ýediler, soğukda soğukny ýediler. Prezidentini ötüp ketgenini görýän adamam ýok. Awa. Artık yeter kaýsy bir gepni aýtaly. Kaýsy bir dersini aýtaly. Aýta berseň 10 günläp aýtyp oturmaly. Gep doly gep. Awa. Bize ýene şunça ýaşymyza ýetdik. Haly bir şu Türkmenistanda bize dep kökrekimizi Türkmen bize dep küterip ýürümedik hiç. Awa özbekler ýene kökreklerini küterip ýürüpdiler. Awa bizeni prezident ölmeyi, bizeni prezident ölmeyi yine şunday etdi. Buharalada şundaylar boldy yine prezidentleri yarım saatin içinde uçup bardy bize. Şulany görüp oturup bize şulany prezidentinden gurur duýamyz. Özümizniki bir zat demeke dilimiz yok. Bir zat desele ýere karymyz, na u deýeli. Awa, bizeniň şunday prezidentimiz bar eken haýyrsyz. Awa, hiç kime haýyr bermeýän özünden başga. İşlemeyecek bolsa gün bolsun, gümünü görsün, kaçıp getemi, alıp getemi kellesini, işleyecek iş etecek bersin yurtunu. Ava, bizlerin bir balaçağımız işlesinler, öğlensinler, bizlerem adamlar de öyle bolalı bir kökrekimizi küterip yürüyeli. Bizlerin prezidentimiz ba bizeni oyluydu dep. Ava, gün bolsun. Gözümüz görmesin artık rahat yaşamaka bersin bizlere öz yurtumuzda öz yurtumuza rahat girip çıkıp bilmeyimiz. Getemiz yürekimiz bir kaşık su, dönemiz yürekimiz bir kaşık su, ötüp bilemiz meken, barıp gelemiz meken dep.